Türkmenistany raýatlar daşary ýurtlara çykmakda öňünden yglan edilmedik täze talaplar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ýaňy ýakyna syýahatçylyk maksady bilen Aşgabatyň halkara howa menzilinden Istanbuly uçmaga finanşan 40 ýaşyrynak balkanyny birdenan migrasiýa işgärleriniň özünden $1500 meşberine pul serişdesini görkezmegi talap edenligini gurrun berýär. Seniň syýahada barýanyň çynyň bolsa ýanyndaky pullaryňy görkez. Belki-de sen işlemäge barýansyň. Diýip Balkanyny denan aeroportda migrasiýa işgärleriniň öýdüni aýdan sözlerini sitirleýär. Men gapçygymdaky 210 ABŞ dollaryny we 100 türk lirasyny görkezdim. Olar meniň pullarymı görüp $200 az bolýar. Mundan beýlek daşary ýurtlara syýahada barýan adamlar azyndan 1500 ABŞ dollaryny görkezmeli. Bu barada bize dilden tawşyryk berildi diýdiler. Diýip Balkanyny denan aýdýar. Şeýlelikde ol özüniň uçura goý berilmänligini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berip ýurtdan çykmak üçin häkimetleriň müňlerçe manat para sorýanyny aýdýar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy täze talaplar boýunça öňünden hiç ýyly beýanat çap etmedi. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça ýurdun migrasiýa resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Balkanyny aýal onsuz da Aşgabatda Türkiýe döwletine syýahatçylyk wizasyny almagyň ören kyn bolanyny gurrun berýär. Ol özüniň türk wizasyny almak üçin soňky bir aýyň dowamyny Balkan welaýatynyň Aşgabada ençemegede gatnamaly bolanyny gurrun berýär. Balkanyň ýaşaýjynyň sözlerine görä Aşgabatdaky wiza merkezi syýahatçylyk wizasy üçin beýleki resmi namlar bilen bir hatarda ýüz tutujunyň bank hasabynyň soňky 3 aýdaky hasabatyny, şeride 2 ýakyn garandaşdan himayetgärlik boýunça kepillik hatyny talap edýär. Kepillik hatynyň yerli notariuslarda tasdiklanylmagy talap edilýär. Balkanyň ýaşaýjy türk wizasyny almak üçin onuň gowrak resmi namanyň sorulýanyny aýdýar. Türkiýanyň Aşgabatdaky wiza merkeziniň maglumatlaryna görä syýahatçylyk wizasyny almak üçin raýatyň ýagdaýyna görä 18 çenli resmi nama talap edilip bilinýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Balkanyny denan türk wizalaryny almagyň kynlaşanyny aýdyp Aşgabatdaky türk ilçihanasy bilen aradaky araçlara 40 000 manat para berilen halatyna wizalary aňsatlyk bilen alyp bolýanyny aýdýar. Üstesine Türkmenistanyň raýatyň pasportynaky wizalary onuň Aşgabatdaky halkara howa menzilinden daşary ýurtlara çykyp biljekdigini aňlatmaýar. Balkanyny denan Aşgabatyň aeroportundan daşary ýurda bökdönüşde çykmagyň parasynyň 20 000 manat bolanyny aýdýar. Günbatar sebäpden bolan 40 ýaşyrynak birnäçe denan maşgala özleriniň daşary ýurda çykmak üçin zerur bolan çykdyjylaryň umum meşberiniň 80 000 manata çenli çykyp bilýänini aýdýarlar. Biometrik pasport, viza, bilet ýurtdan çykmagyň bahasy umuman sorulýan ähli resmi tölegler we paralar milli pulda 80 000 manata çenli çykyp bilýär. 80 000 manat Türkmenistany dollaryň gara bazar bahasy boýunça takminan $4,000 barabar bolýar. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabryny Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistanlar üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Türkiýanyň migrasiýa darasynyň 27-nji iýulyna täzelen statistika sanlaryna görä Türkmenistan bu ýurtda ýaşaýyş ruhsady bilen ýaşaýan daşary ýurt raýatlarynyň arasyna birinji orunda durýar. Häzirki wagtda 112.004 Türkmenistany bu ýurtdan ýaşaýyş ruhsadyny alypdyr. Sanawda Türkmenistanyň soňra Russiýa ikinji oruna gelýär. Bulardan başga da 67.388 Türkmenistanyň gysga möhletli ýaşaýyş ruhsady bilen 19.726 Türkmenistanyň student wizasy bilen 7.227 Türkmenistanyň bolsa maşgala wizasy bilen bu ýurtda ýaşaýar.